Salam edildi vatandaşlar, sağırın oturun musunuz? Sizin ker beriňizde dünýädäki gowy zatlar ardy edýäs. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak tutumly işler hemişe rowat bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen maşgalalar bir saçaňdaşyna jemleýän gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna başlaýar mehriban ýerleşler. Edidi adamlar türkmenlerimizde ata kesbi ogly halal lepdirler. Ata babalarymyzyň jaýdar bellän bu jümlesine men şu maşgala gelemde aňyr ýany bilen ýene bir gezek göz ýetirdim. Ine biz dörejülük toparmaz bilen Hamidowlaryň döwletli maşgalasynda mehmançylykda has takygy Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidowyň Agdabir hojalygyna mehmançylyga geldik. Mehriban ýerleşler, elbetde bu maşgalaň käbir agdalaryny siz tanansyňyz. Anha Han Pelwanow, owaz gelip Pelwanow diýer. Yine de Pelwan ağaň neweresinden, ýagny prezidentleriniň içinde biziň tanamayan aýdymçylarymyzdan bardyr. Ýa-da bolmasa artistlerimiz bardyr. Häzir ýakyndan tanışlyk arkaly biz oňa göz ýetirýär. Pelwan ağa, hoş gördük. Şuň kuny biz mehmançylykda kabul etdiňiz, köp sag bolsun aýdýar. Sizem hoş gelipsiňiz. Assalamu alaykum. Berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň bagtyar hem bagty bar ýaşullary. Netibeli günne gelip bugün bizim Agdyr maşgalamyzda dörejülük Agdyr topargylar geldik. Hoş geldiňiz. Gel sana bir pay yapayım, sen bilen baltım tapayım. Maşgala agzalaryňyz köp sany, özüňiz ýakynlykda tanış etseňiz aýratýanykda biz tanasymyz gelýär. Mehriban Käbän bilen tanış edilmeli ilkinji ejemizne Gülşürün Hamidowa bizim Käbämiz. Elbetde ýamda maşgalam tumor gelin. Ne biyamda bu jagas näle men göz gyz jagasyn körpek ýydymy näli 5 tane perdemiz var hemmetinden şu mehriban ejem bilen öz merhum hakamyň gyzyň oglanyň atlaryna şu öldürüň dakan atlary. Türkmenlerde asıl ha şu özünden ullara salyp ejesini kakasyna dakdýat çağlar bolan. Şularym islediler mende ilkinji perdentleri bolamyň. Onuň Pelwana Gülşürün aýda aslında Türkmenler şu at dakanyna çağlara adyny eýe bolsunam diýe. Tuweleme näzdejan öz adyny eýe bolup näzdeje. Onuň ne tanýanly Han ulu oglum owaz geldi. Onuň kiçik oglum. Onuň bilen agtykla mene Hanyň ogulju ulu ogly Ibrahim owaz geldiň ulju ogly Remadany goýduk. Ajaryny aňyr ýanynda oturan birinji sinipde okýan näzjanyň ulu gyzymyz Gowhar gyzymyz. Ine aňyr ýanynda şagwedel otur gyzymyz Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň 1-nji ýyl talibi Şagwedel. Gelinlenmez enejan hem tawus. Ene ujony da öz prezidentlenmeden agtyjaklanmaz Kerem. Aýdym bilen halden baglanşdyryp hem biziň atlarym şuňal bir arzuwdan atlanmady goýdyk gözümi. Owaz bilen Hanyň maşgalasy. Owaz bilen Hanyň maşgalasy. Bu jagaş körpejan tanıştyrmadyň da iň körpe atyňyzy diýär. Owaz gelin kişi. Ana seslen urady. Ady Şyrmaýy. Maşgala agdamda şulardan ibaret. Şularyň hemmetiniň öz ýeri bar, heriniň öz bir gymmatlygy, hüýjüligi, her dünýä ýene adam şeýle bir bagty prosesler geçirýär. Gelinimiz çağalanmy kaka bolýar, eje bolýar, biz ata ene bolýar. Bu atlar näme? Ata baba gelýän dowamat, atyda ýurdumyzda şu atlar bir görmek her enat üçin uly bagty prosesler kadýany. Pelwan ağa, elbetde siz ata bolluňyz, ýönene siziň ýanyňyzda mehriban Käbäňiz otur Gülşürün aýda. Ol beýle süýji duýgular bir näçe gedek başdan geçirip görýär. Gülşürün aýda siziň näçe çağaňyz bar? Umumyň biz sizi ýakyndan tanasymyz gelýär. Siz Pelwan ağa mehriban Käbäsi. Pelwan o bahar oğlum iň ulja çağam. Ondan aşağıda da 7 tane var, 8 tane çağam.
Hə, 8 çağaňyz bar. Onuň näçe agtyňyz, çoğluklarıňyz bar, sebäbi hem ulu wahar oğluňyzyň bir näçe agtygy bar. Siziň çoğluklarıňyz bolýar. Çoğuluk 6, artık 35. Tuwelme her kime nesibesin pelwan asy demýetler. Hawa haýdanyň geldi o. Ezemjan bagtlenelen biri. Hawa berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe prezidentleriniň bir geljegine gowunyp ýaşaýan enelerimiz bagtlenelerler diýip bilýär. Hormatly prezidentimizin taýanlaty bilen elimiz odan ýere ýetdi. Çağalamyz goýja mektepde okuýar, ýokary bilimler alýarlar. Prezidentimizin jany sag bolsun. Etýän işleri uğruna bolsun. Yarım kaçaklı bulnalı işin ileri Maslahat yedilyer il oğlu bilin Kalkın yani ilimin yaşlıları Hilkme telpek ağa çakmın doludur Koca kıvınları büvün şalıdır Lider oğlu bilen altın yoludur Kalkın yani ilimin yaşlıları Siziň çağalaryňyz aýdym aýdýarlar, medeniýet işgärleri, pelwan agadan başga da siziň perzentleriňiziň içinde aýdymsaz bilen meşgullanýanlar bardy şeýler. Bar. Şu taýda oğlum eline tutar bersen parçalýar. Senin bilen o söhbet yeýlep giden gündem ýada düşýär Pelwan aga öňem gürüňdeşlikde aýdypdy. Ilkinji şu aýdymsaz ugruna ýol görkezejim kıvlan diýip aýdypdy da sebäbi hakasynyň ihlasy bilen şu çağalaryňyz aýdymçy bagşy bolurlar, ilhalar adamlar bolup ýetişdiler. Onuň siziň ýollaşyňyz hem aýdym aýdýadymy? Aýdym aýdýar ol. Şu radioda näme aýdym bolsa şonu etilip öýdýär. Tamam eline tutar, öz oňortugyndan çalýardy. Onun initi amana köp zatlar öğretti. Ondan soň pelwana öğretti aýdym tutar tutuşuny, çalyşyny, aýdymyň taýdany öýdi şonu bolýar diýmese çykaryp aýtdyranar. Bilmedim kaçan dolanır diyen günlerim yada düşer Pelwan aga näçe ýaşyndan aýdym aýdyp başlady? Pelwan oğlum ýaňa bir ýaşap barýar. Talançakda ýatyr bilen şol habarlarda gowy saat çalýar. Şol öz saat çalanna ýerinden, ýatan ýerinden turup oturup şo saat diňler. Şo saat oturýarym ýene talançakda ýatýardy. Onu adamlar mehman garalar geň görýärdi. Häzir şu turur, şu saat diňler. Diýsen turup oturýar ýene de ýatýar. Her gün sizem onu aň edýäňiz. Her gün şonu gaýtalaýar. He. Onun bul 3 ýaşady, 5 ýaşady. Şu qaqada aýtmaýsa, bu da gapdalan tutaryň hapan diýişler. 3 ýaşady, 5 ýaşady, bir dert ýarym, gumlu gelin bu aýdym ýat tutup şu qaqasynyň aýdany bilen ýat tutup bul aýdym aýdyp gurady. 3 million bolýar bilen çykyp çyk. Şol aýdymlar taýda goşup aýdýar. Tomoşa eýlep toylarda görünler ýaşydy gel garysyn zanym alla gözü gara gölgelir Verdi verden bahani kimi gelden dondaydı şirin şeker dillerden gözü gara gölgelir Ýöne siz ýaňa diýdiňiz, pelwan aga qaqasynyň, ýani siziň ýollaşyňyň inisem aýdym aýdýar. O da aýdýardy. Şoňam aýdymlary diňleýänler belki şondan hem öwrenen bolmaly. Ol qaqada güýje onu tutar çalyp aýdym aýdy, başga diňlemerek ka şondan ýat tutýar. He. Onuň beýle kogullaryňyzam şeýde pelwany görüp öwrenip. Adamym şoňa kömekleşip o da aýdym taýda bilen gitdi. Şahada altınara Mevlam'ın altın oğlu İşten gelip akşam ara Uyudum soğuk çekip gitti
Bizim maşalamız atlı aydım tadı oraya qarra atalaram immeti. Olar kan yerinin akarmış arıq deyipdirler Türkmenlerimizde. Sebäpsiz hiç bir çöp başı gymylama diýýärler. Kimdir bir nämedir burada sebäp bolýarda. Onuň daýda siz önüňe sön ýeri şu perwan agan aýtsaňyz, nirede ýaşadyňyz, häzir nirede ýaşaýaňyz? Aşabatyň etegine bağır ýaşaş toplumyna pelwanym dogly şo taýda önüp etdi. Hemme dogullarym şo taýda önüp etdi. Bir de häzirim şo taýda ýaşaýar. Ajaran elbette näme ilkinji ýenatan özüniň çağan ösüşi her bir edýän hereket aňyna bolýar. Bizde näzwat özümiz ýenata bolamysan bizim şeýlede çağalamyzda hanyň o wazelyň aýdymsady başlany. Ýa-ni aktyklamadan aýdymsady gowy telerimdegi diýen zatlary topuluşundan ay çağan özüniň näme ýykkyn etjegini aňýatsa ýa-ni özüň ýenata bolanda. Bizim Mehran Kawam diýeni bizim garroýumyz bolýar ajaran. Ýani Aşgabatyň eteginäki bağır ýaşaş toplumyna bizim önüp ötüp 8 onuň şu taýda ýaşap ýa-ni her kim öz ýerine bir agdyr öz maşgalasy ojagy bilen ýaýrap ýaşap görçü. Aşgabat şäherine ýaşaýan maýanky ýaşaş toplumlarda Ay kurban olam Türkleriniň taryna. Ya sen kurban täze gelen uýda. Ya akmyň näjere halyna başa kurban täze gelen uýda. Pelwan aga, elbette enetaň borjy perzendin öýleşikli etmek, maşgalaly etmek. Indi siz ulagly bolanysam, maşgalaly bolanysdan soň aýratyn öý gurup siz göçürenlerler. Siz näme nirede ýaşaýaňyz? agdyr maşgalamy bilen gurtly ýaşaş toplumyna ýaşaýar. Eýer men ilkinji ulyny bar perdende bolansam, göçmeli, her kim öz ýerine, nowatyna Şeydip hojalyk aýratyn bolup ulolýar, agdyr bolup her kim öňekki diýär-de şunu ýaly bolup. Hayratlık er kişi kişi Miyetli hayratlık er kişi kişi İyedip oğullar dökülür dişi Akıllı bolmokluk hilcirmez yaşı Yemin aglarımni bolmogun madan Pelwan aga, sizin kakaňyz ýalňyşmaýan bolsa mollum bolmaly. Hawa Miret Hamidow tipli gatkan şagirdleri yetiştirip bir men özüm kakam okuçda ilkinji bilimi hat ýazmagy 3-nji sınıf öz kakymda başlanýaç bilim almak maňa meýser etdi. 29-njy mektep häzir Aşgabat şäheriniň 9-njy mektep bolup soňky ýyllaryna känil müdir bolup işledi. Şol mektepde ilkinji işini başlap şo bir mektepde de öz zähmet ýolunda dowam edip ömrüniň ahir günlerine çelli şoňa zähmet çeker. Pelwan aga, sizin kakaňyz mektepde mugallimňiz eken. Sınıf ýolbaşyňyz bolýar-da. Onuň öýde de sizin kakaňyz bir zat aýdasym gelýär. Biz özümizde de bolýar. Näme diýseňem mugallim bilen okuwçyň arasyna çäk durýar-da. Mugallimden çekinýän, çekinibirä kereket edýän bir erkin özüň alyp barp bolanok. Indi mektepde kakaňyzdan çekinýärdiňizmi? Ya bolmasa erkin duýulýardyňyzmy? Sınıf otagyna. Haýjeren, diňe sınıf okumak däl. Yani terbiye tarapdan yani Türkmençilikde ekindikin mal garaba. Şu zatlary men ulu çagat bolamsoň hemme tarapdan taýinlýärdi. Çaga aşyk oýnaýar, o para diýär, hemme oglanjyklyň oýnaýan oýunlar bizem oýnap bolanykda. Şu zatlary oýnasoň sinlýärdi onuň gije taýinlanman bardyň eti 1-nji menden başlaýar. Biz 24 sany okuwçy, o oglanyň ýyllar bol. Hemme käýinjem kemçilige menden başlaýardy. Ýani men taýýarlyk pursatymda sorajak yani Türkmen dili bolsun ya ýazyw işleri bolsun ýa-da sanam goşmak aýyrmak matematika tapaklaryndan sen wagt ýörep barýan plança goşandy köpeldiňde näçe bolýar diýip şu datlar bir ýyltgaty talap berdi-de. Menim taýinlanýan mümkin bolýarça diýilemä men kakama. Şunu ýaly meni gaty gysýar diýende ile okuwçylardan ma
Kısyada şunu Onu ejengide diýäňiz mi? ejemde de diýär. Siz şu watçaga kaňyl şoňa düşünýärdiňiz. Düşünemek men onun soň gaty mektepde meni gysya diýip onun ýoldaşlary gelende de aýdym taýyp oturlaryny soraýan biz kakama gaty gyssanmadyň diýäň da diýbilýän da olar gelen mehman bizi gowurýar. Onu stora berdirimde näme diýdiýimde şu öz çağamdan talaby güýçli etmesem eýlek çağalara talap edip bilemok. Şoň üçin özümkiden başlaýan onun eýleklerdenim şu talaby deň derejede edibilýänip şunu ýaly jol sora berdi oğlum sen gaýrat etdi oka ber ökde bolmaly ilmli bilimli bolmaly kakyň şoň gal niýeti bar sen şoň üçin birinji görelli bolmaly mektepde hemme taraplaýyn spordan gowuran soň türkmen görüşüne deň alyp barýardy. Öz sportuny biz ýaşka görüşüm tuttuk türkmen görüşüne hiç ejidon bilen ýykylmaly görüşmeli algamal şu zatlarda kakamy bizden şey talap edip maksat näme şuň kuň durmuşa taýinlamak eken aýjyran haga bolup ýaşky zatlara şunamadan emma özümi düşünüp başlamadan soň hemmeti gowlugy durmuşa taýinlamak öz perdemdir. Akıp gitti. Perwan ağa, öňsüň görüş tutýanyňy da bilemokdum. Gülşürün aýda, perwan ady ýöne-möne goýulmaly ady diýän onu. Onu men eneti bolana kiçiräjik bolly pelwan etiýje. Şu garry eneti goýdy, üçeti kiçiräjik bolan soň aýdaý oglan bolsun, pelwan bolsun, görüşýän bolsun diýip ardy edip şoň adyr pelwan goýdy. Galan oğlularım hemmetini şoňa meňde saat goýduk. Perman, parahat, perhat, payhat, kakat hemmetini bruttosturup goýdy. Hemmeten pakatdan gelýär. Pakatdan gelýär. Onany bir tane gyýdymady bar. Leylam, Gunçam, Mehribanym. Perwan ağa, indi kakaňyzdan alan terbiýäňiz ogullaryňyzy terbiýelemekde kömek edýärmi? Şol çağlyk tejribeňiz bolýardy. Çağı kaňyzdan alan tejribeňiz häzir siziň ogullaryňyzy terbiýelemekde näme kömek edýär? Men ýa talapkärlige kakamyzdan alan okuwyny bilimine şuwat näme kitem Milli Konservatoriýamyzy hana tamamlady üstünlikli. O adylam şuwat 4-nji ýyl talip şu bagşylygyny bilim alyp otýar. Halipa mugallimlerden şu zatlary men aýdym zadyňa bir bilimiň daşyndan näl ýa çağalygyny bular taýinlap aýdym zady özüm öýde öwredip ýene halipalardan bilim alyp okuyan ýerlerinden daşyndan şu talapyň hakymyzdan maňa galan mirasda Düşmanlar iti gelir taçınlara İyiceler yatırmaz Ağlar kiçi Näme arkadamyz näme giň ýol açyp berip otýar. Türkmen sportumyzda, sungatymyzda umman öz esasy durmuşda ilkinji de saglamada. Ben olganda da men çeken adamy öz saglygyny berkitmene şeýle mümkinçilikler döredip otýar. Bu zatlary mene öz durmuşymda häzirim sportdan aty gaýra däl, şu an öz işimi daşynan mümkin bolandan meydançalarda gezmedýän, aýlanýan sporty gowurýan näme. Ýöne näme bulara da şu zatlar diýär, şu zatlar diýmek bilen sunuga da adamdan ilkinji gerekler saglyk. Öz ruhuň belent bolmaly. Tawaga gelýär Türkmen bagşylyk bölüminde tördün hormat bilen fiýle bilen yer berilýär. Şonu
gow gurrunlar bilen, edim galymlar bilen ýaşulary dinläp, şolara manyly mazmun gow aýdymlar aýtmak üçin öz ruhum bilen bolmaly. Kara taşı düşürün sebilin geldi tepelerler tarikçi Ededar kadağımının sayesinde Türkmen ýaşlary döredilýän mümkinçiliklerden dolu peýdalanyp watanymyzyň bir ösüşine münasip goşant goşýarlar. Nätuwala meselen hojalygyňyzda prezidentleriniz medeniýet işgärleri diýip aýdyp bilýär. Sebäbi sunuga turundan bilim berýän ojagy tamamlapdyr ýa bolmasa 2 san prezidentiňiz diýen talip, biri Türkmen Milli Konservatoriýasynyň talibi, biri Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň talibi. Ýene de 2 prezidentiniz tuvalyma gyýzlaryňyz, olara bassaşy, olaram sungatdan özüňe däldirler, şeýle dämi? Gowhar ýa birinji synpda on aýdyma da ýewesdir. Beýatlyşlara gatnaşýar. Häzir biz Gowhar bilen söhbetleş. Bolar ýöne Gowhar bilen söhbetleş bolmakak. Gowharyň agalary otyr, Han bilen owaz geldi. Elbette sizin kesbiňizi dowam etdirýärler. Ýa-ni sözümizin başyna da aýdyp geçipdik. Ata kesbi ogly halal diýipdirler. Siz hem öz kakaňyzyň ýoluny dowam etdirdiňiz. Sebäbi bir tarapdan aýdyp bilýär. Siz Döwlet Mehmet Azady adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutuny tamamladyňyz. Bulurdan azawlygan bolsa zähmet çekensiňiz. Hem häzirki wagtda bir sungatymyzy, medeniýetimizi diňe bir ýurdumyzda däl dünýä döwletlerini dawaralanýan bagyş hökümine tanaýan. Biz biraz Han bilen söhbetleşip olatymyz gelýär. Han teňşi bagşçylyk aýdymsaz orny saýlamagyna kakyň sebäp bolmaýar, özüň islediniz. Elbette kakyň sebäp bolandyr. Täze kiçiligimizde çağalymyz öýdi. Aýdymsaz kän aýdylýardy. Ýani bagşlarylar kän elýärdi. Şu kiçiligimden gulagymda galyp şu höwetmem şoňa dören olaýmasa, bir ýeri bagşçylyk höwetmem başga ora höwetmem ýokdy. Toşanlar gıyların hani meğer hakaşın ten bakşun tanır Ya İran'ı Turan'ı hedire mecale Himratana kurvan mulkun filmin yanar filmin yanar Kiçiligimden Türkmen Milli Konservatoriýasynyň Nahir Fasıl mektebine dutar tawrany bilim artdyrdım ilk bilen. Batırlarına kettin yürüdün Köle batırlarına kettin yürüdün Soň ol ýerine dutar tawrany tamamlap Türkmen Milli Konservatoriýasyny Kysat halipalarymyzdan bagşçylyk ýolgoýunça öz bilimimi artdyrdım. Galberdi ilkinji halipam öz kakym, boş wagtlarymyzy kakymy aýdyma görýär. Ýolun aýdymlarymyzy ýalňyş şeýerlerini düzüýär. Esas halipam dolaýdymda kakymda. Gördüm gıylgalım kaşım Gardalamakdır dişim Göreydim galım kaşım Gardalamaktır dişim Al yanava düşür saçın xon Meni mecnun eyledi Türkmenistan artistleri Burhan Döwlet Nazarov, Akbarat Şarin, Ýolman Nurim şeýle Türkmenistanyň at kazanan bagşlary Erdan Bayram, Keroni Obasarfer, Ussat halipalarymyz Şemşat Hojaýewa halipamyz. Şolardan öz bagşçylyk ýolgoýunça öz bilimimi artdyryp şol ýerde okumyzda aýdymsazyň ince tiltimlerini öwrendim. Konservatoriýamyzy tamamlap harby gullugyna gitdim. Harby gullugymyzdan gelip häzirki wagtda Türkmenistanyň energetika ministrliginiň terpaý döreçlik toplaryny aýdym şol zähmet çekken. Nedip badım qabığım Balları şirin sürürüm Nedip badım qabığım Balları şirin sürürüm Almadan ak yanaklarım Meni mecnun
sen öz bir dörejülük ýolun barada görüň berdiň bolin. Men bir zada göz ýetirdim. Ine şu wagt nesil dowam edýär sizin nesliňiz. Olar başçylyk ýoly bilen dowam edýär. Halipa şägirdlik ýoly bilen dowam edýär. İlleşlermede bir aýdasym gelene qaqaňyza zähmet ýolyny ýanky serpay dörejülük toporuna dowam etdirdi. Indi şo ýoly siz häzirki wagtda dowam etdirýäňiz. Qaqaňyzyň geçen ýolyny dowam etdirip barýaňyz. Elbette serpay dörejülük toporu diýende esasy tupun halk aýdymlary, halk dörejülük eserleri esasy gözüňe gelýärdi. Non özüme ýakyn bolan üçin hasam şol ýerde zähmet çekmek men üçin has ýeňil bolýar özüm üçin. Öňem sizin tejribeňiz bar, ýöne o ýerde has baýlaşdyrýaňyz bar diýmek. Yollarına yorguduğuna yürüp ak ak gülürümü kıvap gelyen inerim Avazana kenarına kırıp ak yığuluşap aman diler ilerim Avazana kenarına kırıp ak yığuluşap aman diler ilerim Sözüňizde bellediniz, sen şo qaqaň durmuş gaýtalan näme diýdiňiz? Dohordanam şol herede otyň şo dinleýän bolyn. Elbetde menim öň serpay toporuny agdyr işgärleri ýakymrak ýyl halifam ýolbaşçylygyna esasy ismi daşynan zähmet çekip gatnaşmak maňa meýsir etdi. Balkandan yeşilli toylar tutumin Balkandan yeşilli toylar tutumin Kaderdarlar azam toyul mübarek Alıp gelip gençe akal atını Binalar mübarek toylar mübarek Esasy iş ýerimde Aşgabat şäher medeniýet müdürlüğünde ödül paýtagtymyzda geçirilen hemme çaraly agdyr dörejülük işgärlerimizde gatnaşýar. Serpay toporu bilen men hiç gaçanam üzüňe däl. Ol näme baglaşdyryp bilýäňiz şu özüňe däldiňizi? Ya gyzyklanmamy şo toporo? Ya bir Yok, başga şunu şu qara qalma dutar bilen gyjagyndan başlaýar. Biziň halipalardan gelen ýolumyzdan dörüdilýän biz dutar ajakda dörüdilýän aýdymlanmada bu kamçı kompozitorlar diýip aýdylýar halipalardan gelen. Şu kamçı kompozitorlardan dörüden aýdymlary ýaly ilgidar dowam edýär. Esasy kerwan başı Qur'an dutar bilen gyjak. Şoňdaşynan häzirki zaman bir gurarlar bir hemme gurarlar agdyr şoň goşulýardy. Milli ýol bolan soň dörýän aýdymlardan milli hende. Häzirki zaman aýdymlar. Demek estrada salpiyat. O estrada ýoluna da olu sünnü halk ýolumyzdan. Haline başım kurban tane gelen uğula bilmenne sevdağı sallan başımni yarımdan diler men kömül hoşumna Aňyrdan gelen ataba milli ýolumyz bolan soň derrew bize girişmek şolardan düşüşmek dörüdilýän aýdyma men qyçyk çekemda. Azajyk ütkedilýär olup esas suňuny ýoýman milli ýol ýürüdilýär. Şoň ýaly agdy bir toporda da bizi şol ödüne çekýär. Şadehremdi aýdymçy bolmak üçin, bagşy bolmak üçin belli bir ýol saýlanylýar. Ýöne pikiriň ütgedi başga bir ýola geçip bolýarmy? Mümkinmi, mahsusmy aýdymçy aşa? Inni howa bolup bile durmuşda öz kardeşlerimize görýär. Nähil mektepler, nähil ýollar geçmer şoň üçin belki tomaşaçylarymyzyň içinden bilesi gelýänler bar. İlesemiz bilýänler. Asl nusxany öwrenmeli. Biziň ahal ýol ýöreden usat halipalarymyzyň ýolunyň
esas aydym repertuarlamyzyň toplumy şondan. Tagaga Türkmenistan halk artysy Oraz gel halipa, mäne halipa ya aňyrrakdan girman magşy hallamagy gidýär halipalamdy. Sadanlamyz mullaga, purlaga, şular ýaly gelişýäli. Şonu ýalam adajyk ýa perdentlemede de bizde de damana ýolny. Karlap boludur Yana yerde fer Yurdumu bulgaçtı Karlamanı Ay bugün yurdum yaşıkma tembesele Damana bulaştı Karlamanı Ýöne agamyz Aman Hamidow arasda damana ýoluny aýdymlaryny aýdardy. Eýem halkyň arasyna toý berenler düşemezdi. Aman halipa maňa bagşylyk ýoluna hem halipaçylyk etdi. Şoň üçin ahal ýoly ugrumyz şonu ýalan bir beýaşdyrşdyr aýdymam damana ýoluny garyp ýetasy aýdym ugur aýdysynlar. Onuň estrada ýoluny kynçylyk çeken asyl nusxadan alýandy. Estrada ýoluny mümkin boldugyny taplap ýerine ýetirýän bu kynçylyk çekende. Sokak işleri kapın başa kaladır Toprağın değer fatlı bol ey adam Rahat nedir bu dünyada rahat gelemez Toprağın değer fatlı bol ey adam Rahat nedir bu dünyada rahat gelemez Pelwan ağa, her bir bagşyň öz ýoly bar. Şol ýoly bilen tanalýan aýdymlary ýüregine ýakyn görýänler bolýardy. Diýjek bolýanym. 50-nji, 60-njy, 70-nji ýyllarda bir türkmen estradasyna bir parlap duran bir näçe ýyldızlar peýda boldy. Olaryň aýdymlary häzir kunlarymyzda da berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk zamanasyna hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen her bir toýdur bayramçylyklarda ýaşlarymyz tarapyndan ýerine ýetirilýär şol aýdymlar. Diýjek bolýanym, sizem estradada aýdymlary ýerine ýetirýäňiz, hanam estradada aýdymlary ýerine ýetirýär. Ýakyn günlerde men türkmen owazy teleýaýlymy açanymda şonu bir aýdymçyň ýaňlanýan aýdymy derrew men gulaguma gitdi. Telewizoryň öňüne ýakynlaşdymda tanyş ýüzdi hany gördüm-de. Ýöne hanyň bu dörejçilik ýoly men üçin bir täzelik bol, öň bilen wagtym. Edil ornýaly aýdymlary ýerine ýetirýänligini. Ay gelin senin iyiymiş Oh nälem senin iyiymişin Taptırmaz her ağaçta Kenalı kadlı kamat Görülmez hüncü dişte Ey darab Vay darab Buyursam her tarım pustu Yak estrada ýoluny aýdymlary diýdiňiz. Şoň hemme gurnam diňlemege gowy bar. Sebäbi hemmeden sunugat hemmeden aýdymsaz. Şoň ýaly ine häzirki döwürde bir ýaşlanmadan umman özümizden bir halkymyz tarapyndan hazan bir üns berip diňlenýän dipgini güýçli aýdymlarymyz bar da. Halk ýoluny alynan bagşlanmadan gelýär. Onuň öňüne biziň bu Türkmenistan halk artysy halipamyz Ustad aýdymçy Ataway Çargulyw hukman agzasym gelýär. Şoň gatykan öz egine şadanylar halk ýoluny alynyp bir şowgulrak edip döretükden aýdymlar bar da. Şol aýdylşy ugurlary ine han bir hili bir kiliň içinde şoň ulhy etdi. Nigesiň ýaky diňledim diýen aýdymlar şol aýdymlar. Ýerpüdüm maňa derman, janym ýoluňa gurban. Ýürekde goýdum arman, umydym sensiň Leyla. Ýerpüdüm maňa derman, janym ýoluňa gurban. Ýürekde goýdum arman, umydym sensiň Leyla. Leyla, Leyla, Leyla. Gara gözli şirin söýli Leyla. Özümizden gowurýar diňleýär halipalary. Şol aýdymlary türkmen we teleýlymyna şonu agdy bir sadany toplaryny işläp şoň ýazgysy gitdi. Hawa ýekilipdäki konserdi. Hawa bizim näme ena tökümünde bir galip hökümünde kän bir tanşyl işlemeden jaňlan gelmegem elbetde ena tan begendirýär.
Pelwan ağa, bu döröjülük ýoly biz üçinem täzelik boldy diýdiňiz-de. Ony diýmek siz maslahat bermediňiz. Hana şeýle aýdymlar ýerine ýetirmegi. Adatça köp aýdymlar özüňiz maslahat berýänsiňiz. Näýle aýdym? Onu maslahatlaşdy sebäbi maňa öňe ýaky Behwan kakany mere dagam oğlum şu hany mümkin bolsa şunu utargajan ýaly aýtdyr diýip maňa wesiýet etdi. Menem onu şoň şuýun bir salym saklap şoň ursat bermedim şoňa. Onun öz halifalarımız var, döwrümizde uly halifalar var. Haka durdu täzip Türkmenistan Halk Partiyasi diýibizin hakamyz bilen agdyr maşgalamyz ýyl gider gatnaşykda. Başga bir näçe halifa bagşylarymyz bilen maslahatlaşyp, şoň hemmesi bir sunugda dogry da aýdymlamy. Şu zatlara şoň hili howasyn bilip bir kısan aýdymyny dinledim. Dinleýän gulagy ýakymly bir hili ugurup bar ýani. Şeýdem onuň öz ara maslahatlaşyp şoň bir näçe ýerine ýetir. Näýli bolýar? Halkymyz kabul etmeliler. Bize yaralan iyilgüne yaramaly, halkymyza yaramaly. Onu şunu ýaly edip, şunu finançlyk bol. Bu da bir hili ugurna bolup barýan ýaly. Adamlar dinleýär, gowy kabul edýär. Şeýdemine şu ýoly täze, tutar gyzaň daşyndan finançlyk şuwat, şol ugurdan özüni kämilleşdirýär. Şol oýlary atıra barmanam. Olaylara kaydı barmanam beyle var yarıma uyudun görmenim. Beyle yara atma yarım diyelim yarım hakta aydana aydınlam gali. Koymayın halini yarım diyelim yarım hakta aydana. Aydımlam gali. Her okulukda bolany urulan esasan görüşip dinleýän özüme gowuram soň. Özüm aýdymlaryny urulan. Halipa sadanlar bilen birlikde işler, hakym esas halipalara gidip dinläp, ahal ýoluny gaýnawlaryny ulandım men esasy. Şol aýdymlarda da Özüňde bolan mümkinçiliklerde her bir adam bagşyda mümkinçilik bolýar-da. Olan goýsaň, olan artykmaçlyk etmän ýerine düşdi. Aty kämil bolmaly. Ýöne ýoýmalar, Ýoýmalar. halipalarymyz onu usatlarça ýerine ýetirip. Olardan artykmaç etdik diýmegem mümkin näl. Sebäbi ýankyjy her bir adamda her bir bagşyň öz mümkinçiligi we şo mümkinçiligim şo aýdymyň dowamyna goýýan, olam eger gelişde ýerine düşdi. Onu halk onu kabul edýär. Şirin gaýnawlar, tilfinler barda. Şolardan öz başardymdan goýdum. Halipalarymyz bilen maslahatlaşyp halk köpçüligini ýetirdik. Gözümün ağı garasy, men ýüregim bir dünýä, sen şol dünýäň şyrasy. Şol dinleýijilerinde ýaratada başga bir näme arman bar? Ha, elbetde. Bu zatlara da aýjyny göre mehmal kadamyzda her gün döreden täze aýdymlaryny, saallanyny teleýimlerde arkaň halkymyza ýetirmäne, Türkmenwag teleýimlerinin altına atyp teleýim miras teleýimlerde gatykän ýygylar çykyş edýär. O estrada ýoluna. Umman teleýimler, radioýymlar ýa dörejülüňi mehmal kadamyz halkymyza gaty tid wagtyň içinde ýetirmäne uly mümkinçilikler döredilip durdy. Günörte çağı Türkmenwag teleýimine şu halk bagşylarymyzyň, ussat sadanlarymyzyň bir halk sağlar, halk aýdymlary gidýär. Özüňizden şol konsertlere gatnaşýaňyz, ogullaryňyzdan gatnaşýar. Kiçik ogluňyz owaz geldi. Häzirki wagtda üçlükde bir näçe aýdym sağlar ýerine ýetirýär. Günörte çağı ýerleşdirme oňam sunwat eserlerine tomaşa edýänler. Aýjyň owaz elin gözüne söz beräýil, gurrun berer de öz dörejüligi bar.
Tehetti gün olmasın, bizi ayrı salmasın. Bir benimki olmasın, şükratın şanım benim. Kuşkutli var tatlı fil, barıştır hoş vakitli fil. Biz yaşlara şu bahtiyar durumuzda hormatlar kadamız hayatında zürüt berilen mümkünçülüğün beydalanmak o ulu bağıt şu halifaların bilen birlikte aydın sağları yerine getirmek mümkünçülükleri ya ne Türkmen Milli Konservatuariyamızda bir yürütü dutar kılacak ansambl toparlar hareket ediyor. Ne Türkmen Ova Teleayımızda şu yani gün orta çağa giden konsertimizde şu ansambl toparlarımız bilen çıkış ediyor. Sen häzirlikçe ýanky üçlükde aýdymlary ýerine ýetirýän şeýlem ýa estradada da aýdymlary ýerine ýetirýänmi? Men esasy üçlükde ýerine ýetirýän. Şu kollarım bağın deryatın çeken ağaltın pelleri suwa yakınna çopun yaylasına malın bakınna gücüm hübüş koşun kuvvetler geldi. Yani klaviş tağırarı bilen ene kaptanımızda Türkmen denedimiz gıcak bolan tağırarına da toylarda aydıp tinaşyan. O wagtda sen esasy maksadyň näme? Esasy maksadymyň biri şu dutar gıcakda ufat bagış bolup halka yaramak, hormat arkadağımda, halkymyza yarayan bagışlaryň biri bolmak. Esasy maksat. Hanım ilki dutar gıjakdan aýdymlary ýerine ýetirip soň estradada aýdymlary ýerine ýetiripdir. Sen şeýle pikirini ütgödüp soň estradada ýa başgarak ýollan aýdymlary ýerine ýetirärini öýdüp pikir edin. Men pikirim şu bira dutar faguralyny aýdmak. Biram ýanky şu fagurlar toparlanan estrada ýoluny Türkmen halk aýdymlary ýerine ýetirmek. Salamını yitirmi vefayara Haliminin bilin zahani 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 Ay hiç rehimin gelmeminin unulara Haliminin bilin zahani zahani ehtafim alim Perwan asy bir näçe toýlar sowan bagşy. Öz perzentlerinizi ýanyňyz bilen alyp bilelikde topar bolup toýlara gatnaşýaňyzmy? Dinle toylarda biz ýugurdyň bayramçylygyna da ýa bir näçe gezek hana aýratyn ýanynda sadan narlyk edip ýa hanyň çärede bolanmakty owazylygyny alýan kän il bäri ýanymda gyjak sawrarna Spartak Atakowyň şoňalym kerwon aýdogdyfyň hyzmatlaryny şoň aýdatym bilýärdi. Häzir maýjara mümkin bolsa gyjakçylygyň birine çakylyk berdik. O günde bir gelip sadan narlyk etmeklerini bana bizimle yol bilin. Bana bizimle yol bilin. Bilmedim ne hayal ile. Acap dursun cemalinin veya men seni gördüm. Halini gördüm. Nähan miýad düşýä, merjen näneler bäsleşigini ýeňjesi boldy. Bir näçe bäsleşiklere gatnaşar. Ni körpeje gowherem aýdym aýdýan eken bu bäsleşiklere gatnaşýarmy? birinji sınıfda okuýardan täk ýaşazyk. Ýöne aýdym sada goşgolary höwesli. Gowher köýnejinge kim tikdi? İngilizce gyzalara gatnaşanda şu köýne wara genejem tikip berdi. Eýjejik gyzagaş bäsleşigine gatnaşmak üçin hökman suratda goşgy bilmeli ýa aýdym bilmeli. Sen olan haýsyny bilýän? İkisini bilýän. Olam bize de aýdyp berjekmi? Goşgy aýdyp berjekmi, aýdym aýdyp berjekmi? İkisini aýdyp bilýän. İkisini aýdyp bilýän. Hanany diňläli?
Sen aydymam dinler, goşyňam dinläli. Hakykata öwürli ähli arzu hayalim garaşsam bir tarap Türkmenistan diyarım. Pagtenigit gazyň var, halananyň duzyň var, sowulmajak ýazyň var, Türkmenistan diyarım. Bidüň hem haliň var, sürü malyň var, saýlan ajap ýoluň var, Türkmenistan diyarım. Berekella. Haninne aydymam dinläli biz. İlk yürcün bulup, käy kılıp kät ağlap, kät edinip, kät gidip, gezin yerlim mahruan, daşraşma mennen, ayrılman sennen, daşraşma mennen, ayrılman sennen, bahtiyar günlerim, çağalık yıllarım, bahtiyar günlerim, çağalık yıllarım. Ay tuweleme. Gowhar, sen jigiňem bar, näzli. Näzli döwre diýäňmaýdym. Ova, Bilay diýäňmi? ova. Sen birinji sınıfa gatnaýan ekeniň. Mekdepde mugallim gady näme? Nur Cemal. Nur Cemal mugallim. Nur Cemal mugallimam sana aýdym öwredýärmi? Ova, her gün aýtdyr ya. Ha sana aýdym aýtdyrýarmy? Haýsa paklar gowarýan. Ene dili, Ene dili. Ondan Gowhar sen ulalanda kim boljak? aydymçy. Hakykatdanam aýdymçymy? Pelwana Gowhar'ın sesi gaty gowjak. Pelwana ondan Gowhar belentligine da düşünüp ya şoňa girip bilýärmi? O adil taýinlýada. Ha, o adil muallimi da diýmek. Awa dogrudanam şey Gowharjygym 2 ýaşyna kantak kän bir ruläm bilen okýany bir saat salyp otyryn bolýan. Ýa kıyam degil bulam şu dutaryň perdeleri var da 13 tane perdedi. Şoň haýsyny tutup şoňa a diýip gyýgarsam, olam şu seze gyýgyrýar. Ýa Gowhar. Lekin zadymlar da bilemdi. Gyýgyryp dur. Menem ilki üns vermedim oňa. Soňondan şoňa baryp da çala a diýip men aýrylýan bolýar. Bulam şu gyýgyryp gidip barýar şoňa. Ondan çyndan üns verip haý iki perdeýän tutýanna. Her perdeýän ses belentleri ütgöýär. Ondan şu 2 ýaşynda haýsy perdeýän ses belentlerini tutsaň şoňa ýetip dur, şoňa gyýgyryp dursa. Ha, eýem şonu bilip bolýar da. Sesi düşýär, çağan şu aýdym sala bolan ukyby, kulak eşdisi, höwüsini haýsy perdeýän tutsaňda derä şu ses tutmaly. Sonra o wagtly haýky şu ýygyny tuwlamy men aýdym aýdan gapdandan deňe gyryp bir dersen biz hemme seslere diýdi. Onam ýygyder tutsaň hem adamam bilýär. Isler ýerinden tutmaly. Şoňa gün ses baryp gulagynyň alysy, ses alysy höwüsi bolanyna ýa gün tutanyna ýa ýitilip 2 bolýar. ýaşynda kada. Ondan soň onu ýazgysyny gördük, ýa-ni telefona ýazyp alypdyrlar, şoň ses belentligini men öýde ýokdum, soň geldim. Onda bu 2 dogan ünsfer urady. Begenip gowanyp näme gizlik çagadan ta. Indi Pelwan abi 2 doganyň öz perwentleri bar. Bulun Gowhar'ın şu ýaşyndadyr, 2 ýaşynda. Bugün aýtsaň ata kaka diýler o bilýärler. Eýe bilbem bilýärler. Sesinden bilýärler, görmek ata kaka diýýär. Ýa-ni jogurlap başlan çağırar. Mene höwes bolan hadiýany diýip bolsa gelecekde näme? Pelwan abi gelinleriniz näme bilen meşgullanýar? Ya sizin öz maşgalaňyz näme bilen meşgullanýar? Aýdyryn mene öý hojulukçy. Şu 25 ýyl bolup gelin olup gelenme. Şondan bäri öý hojulukçy. Gelinlemem şonu ýaly öý hojulukçy. Ha, Öýüň işlerini, düşdüşini, daşynlarym özleriniň elinden gelýän.
koyunup yine dikin satın işlerle meşgul oluyorlar. Öğrenip gıydatmadan kanva etiyorduk, kuşva etiyorduk el işlerinden. Gelece başyň maşgalası bolmagyma ansat däller. Sebäbi hemişe öýüňiz girim çykymly, mihmanlar köp bolýanlar, başyň öýüne mihmançylyga gelýän adamlar köp bolýar. Ýa bolmasa öz kärdeşleri, bagşylar, aýdymçylar ýüşýänler. Elbette. Her velayetden gelýärler. Öýüň içine mihman etdiň elinde çay çörek bilen inne gelin emma gyýyp aşlam kömekleşýärler. Benim artyklama teretişýän. Gelinim hyzmat etdi gelene. Öýüň işi bilen meşgullanýar. Aýja bir sözden aýdanda bular eýem mihman kabul etmäge endi etdiler. Eýem howe eýem gelinlemedem näme täze maşgala bolýan. Bularym ilki bir durmuş toýundan men ýoşpan gelinlemedem sutatlar söhbetleşip gurrunlaş geçirdik. Biz ýarmada gelen mihmançy bir 10-15 minutdan aňyryk eglense, Türkmen Türkmeniň bu ýokşaý gelmeli. Ol bir mihmana hezdet hormat, none özü taýinlýär gelinlerine gyýdymy we tolumy. Bizim özümüz mihmanyň arkaýyn bolýan. Elbetde biz üçin hazam ýakymly bolýar-da, maşgalaň sodatlary taýin bolanlar. Başımdan geçen bir yanıylaydı, yarımın geldiğini gelmedi. Bağrım başı pare bolup til bolup dare. Pelwan ağa näme gyýy maşgala bir kişi maşgala hasaplanýar. Ol gelin ol başga bir öýe gelýän, siziň hem gelinleriňiz bir siziň ojoňyza gelen soň siziň öz öýüňiziň içindäki düzgün bilen terbiýe bilen deň derejede gopmaly bolýar-da. Dogrudan gurşuryň ýerine pelwan ağa siziň hem öz gyýdyňyz bar. Şawadal howa. Şawadal. Indejeler taýinlýär sodatlar öwredýärler, tolumy gelinlemez el aýak. Gurşuryň aýda bulara bir terbiýe mektebini görkezip oturanlar gurşuryň aýda. Genlerinize nämeler öwredýäňiz we nämeler maslahat berýäňiz? Ay mutam hyzmatda boluň diýen. Adam araryna gaşyň özüň tutmaň, eliňi çermäň hyzmat ediň. Mene özüm şeýdip hyzmat etdim. Çağalarıma da mihmana da ömür mihmanlydy men. Size de gaýnyňyz şeýle maslahatlar berdimi? Yo, gaýnymyz berdi. Bilmedik zatny şumadam gaýnymyzdan maslahatlaşýar. Etçe işimizi halal ýatsa gaýnymyza. Ine gelin gelýär bir ýerden aýratyn maşgala. Sen şoňa gyýdym diýmeli, gelinim diýmeli, iş öwretmeli. Onun gelin däl, gelin ýeri gelinýär. Şo gelin näýle bolana gaýny şonu ugrukdurmaly, çağala, bäbekle, perhili şu toý tomga hemme zat goşmaly gaýny. Biz 6 tan elti bolup ýaşadyk, köpçülikdik bidem. Onun şu toý tomga bolsa elime çermep bir toý ödüme soýadyk. Indi artık gelinlerinizde bir şeýle işçilik häsiýetleri duýýaňyzmy görýäňiz? Duýýar. Öz geliniňize meňde ýam olan käbir häsiýetleri. Bu gelinime de meňde ýa men artık gelinimi şeýle görýän. Öz gelinlerdenim ýakyn. Şolara näme tapsam, soňra dedesim gelýär. Inahan 2 tane agtygym bar, meniň edýlerim. Aýdym aýtsa bagrym berip diýwanyna oturup dinleýär. Men şeýle aýdym taýda görýän. Kunurtan kızarları dinleyen, tebe men çağlarım başı. Onu men il basına boğuruyor. Döwletin maşgaladan başlaýar. Maşgalaň awat bolsa ýurduň awat. Her bir maşgala agda berýärsäň, bir-birine düşünüp ýaşadyn. Şonu hemme zat berkligim bolar, gowlugym bolar. Hormatly prezidentimiz her bir maşgala uly mümkinçilik töredi bilýär, goý aýdym aýtsyn, ol saat salsyn. Hemme zat gowlug etdi, jan sag bolsyn, gowy jaýlar salynýar. Şeherimiz özgörüp barýar, gelenler oňa haýran.
Onu näme prezidentimizin etýän işleri can sağ bolsun, Allah can görjegi bolsun. Sunugat dostluğun ilçesi bolup hyzmat edýär, sunugatyň özi. Onuň şol bir uzayan köprüden siz geçip gördüňiz, bir näçe gedek, bir näçe ýurtlara. Onuň gelip şo ýerde gören zatlaryň, maşgalaňyzyň içinde bir gurrun berip, buýsanyp, bir gurrun edýänsiňiz. Ajeren şo iş taparlary, şo ajap günlerde ýatdan çykmajak günleri men durmuşyma elbetde mehman arkadaşymyň tagallasyn görmek maňa meýser etdi. Biz bilýärse, kizik çekilýän zähmede biziň ýurdumyzda uly bahalar berilýär mehman arkadaşymyň saýasynda. Komşu döwletler agdalarına men çağlykda kino filmlerini bardy göderdim. O Amerikanyň Birleşen Ştatları we Washington şäherine de dik uçorda kän tagytlap uçup şo taýlardan görmek, onu da türkmen sunugat bagyşaty bolup mehman arkadaşymyzyň bir döwletler mümkinçiligi bir näçe sunugat işgärlenmeliler. Aňyr başyndan başlaýan bärde kän döwletlerde Hatay, Türkiýe, Iran, Ukraina, Koreýa döwletlerini, Arap döwletlerini, kän döwletlerde biz şu iş taparlan gidip ýaňsyň aýdýan sözüňiziň bir gurul bolmady ýaly şoň himmetinde de şu gara galma dutar gyrmyz zonum bilen öz senetkar ýollaşan bilen agdy dörejeli işgärlemeler Türkmenistanyň medeniýet günlerini geçirilen ululu bayramçylyklara gatnaşmak meýesser etdi. Bu zatlar näme şu prezidentlemede arzu edýän, agtyklamada arzu edýän, döwrümüz parahat asuda ýurdumyz bar. Mehman arkadaşymyz hem ulgamyn serşýaly Türkmen sunugadyna medeniýetine goýulýan zarpy gaty çäkdi. Pelwana, sizin köp zähmet tejribeňiz bar. Bu sorma aýtmaga zadyňyz hemken bir sowal bilen ýüzlenesim gelýär. Siz döwlet simfonik orkestriniň düzüminde de aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Ýoksam siz ýürüýte şulugurdan, ýagny bir ýokary bilim almadyňyz, ýöne sizin tejribe ýoluňyz bar. Ajeren doğrudan men estrada ýoluna da dutarajakda da milli ýollar aýdym ýerleýtirilýär beden merkez diýäse paýtagtymyzda ýerleşýän şoň agdy bir dörejiliklerini çağırıp duguşup şul orkestrda da özüň synap görmeň diýen 3 gurallaýdyk gördük, 5, 6, 7 gurallaýdyk gördük. 10-20 döýüne oňaly durmuşymda ilkinji gedek olum näme ulaýdymlamagyň biri balsaýat aýdymy hem de nowul türkmen halk aýdymlamady yerine getirdim. Sebäbi bir hil kynrak boldy. Balsaýat aýdymam bir toy bayramlardan aýdymlar, çekulaşyryp aýdymlar da. Mihman elim ha han arsan qıcakçıyımı gelin Rajaran hal gelmeliydi qıcakçıyımı.
Ho, gel arslan. Gazak söylemden bu aydın bağışın oyuna bir hil olmaz mı acaba? Elbette bağışın oyuna mihmançılık elip aydın dinlemegine gidip bolmaz. Vay. Ho, ne dip boldy häzirne gazak şeymeden belli. Ene tumor. Naharama tayin bolandır. Mihmanlaryny näme naharama aly bersen bolýar? O pala otur, barıyencan, barınglarsan tayarlystyrynlar. Eger aýjar mümkin bolsa Türkmenistan watanymyzy, ýurdumyzy, mehman kadamyzyň alyp barýan beýik işleriň taryfyny ýetirýän aýdym. Ýerine ýetirip berýän şähertler ular. Utalar aly wagtly. Doğduk depen diyaydım. Doğduk depen diyaydım. Türkmeni saydım benim. Elim cahannına bağım. Bağı bu saydım benim. Yayıp şulap, çaktın ve kıykulap. Yürürdüm de arlılar, yürürdü sağım benim. Aday, kömürlü coştun, söz gelsin. Tövbe baştan göz gelsin. Şeytanlar göz gelsin. Bu sevim zalim benim. Kuşkiki var tatlı senin. Kardeşler hoş vakti senin. Arkada ben bilin. Bahtiyar bil, bahtı bil. Arkada ben bilin. Kovanlar ben bilin. Bahtiyar bil, bahtı bil. Bahtiyar bil, bahtı bil. Ha oğlum. Döröjük toporunda size köp sağ bolsun. Naýdan öz maşgalamyň adyndan Mehriban arkadamyň janyny sağ bolsun. Ine şu ajaýyp günler, ajaýyplyklaryň hemmesi Mehriban arkadamyň saýatynda bizim watanymyzda her bir türkmen hojamyz şular ýaly toý bayram, şatlykly günler mudam dowam etsin. Ýurdumyz parat, halkymyz agdy bir bolelin durmuşda ýaşaýar. Türkmenistan rowaşdyň watan ýylynda da bizim watanymyň, ýurdumyzyň ötüşleri Mehriban arkadamyň alyp barýan işler rowaç bolmagyny, bizim döwrümizdiň sunat işgär bolup agdy bir maşgala bağış topor bilen edip burada öz hyzmatymyzda watanymyzyň ötüşlerini gahmarkadan alyp barýan beýik işleriň tarypyny ýetirip şuňar halk aýdym saýlan bilen ýurdumyzyň toýlaryna goşşokdyň spurdatda onanýar. Asilap bizim maşgalamyza gelen üçin tüm dörejlik işgalaňyzda köp sağ bolsun aýdýar. Köp sağ bolun pelwana, bizem size ananyas şu watanymyzyň, sunnatumyzyň adabyna münasip goşursaňyz öz prezidentleriniz bilen biz sizin maşgalaňyzda, hojalaňyzda, mehmançylykda bolanlygymyzda, şatlygymyzy bildiresimiz gelýär. Mundan beýlegi maşgalaňyzda agdy birlik, şadyýanlyk, rızkyl döwlet höküm sürsin. Hemişe öz nesliňize, öz prezidentlerinize gowanyp ýaşamak meýser etsin. Ata watanymyzyň at awryna münasip goşmak size de meýser etsin, bize de meýser etsin. Bizem siziň gapyňyzdan hemişe toý diýip geleliň. Toýlar toýulaşsyn, köp sağ bolun. Sağ bolun, sağ bolun. Döwletiňiz artsyn. Sağ bolun.
Anha edidilleşler gepleşigimizin şu gezekki sananyny Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidowyň Agzybir hojalygyna mehmançylykda bolduk. Biz de ýene bir ýola dünýädäki gowy zatlar arzu edýäs. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler hemişe rowaj bolsun. Arzularymyz hiç wagt ýoladaşmasyn mehriban ýerleşler. Goýalaryň iň arzulanýany, iň halanýany ýetirmeli menziline barp ýetsin. Hoş sag bolun, edidilleşler.